Ähliňize salam mehriban dostlar. Aramyzda YouTube'un näme bilmeýän ýok bolsa, YouTube'dan başgalarının videolaryny däl, eýsen öz şahsy videolaryny çekip YouTube'a ýüklep ondan pul gazanyp bilersiňiz. 2005-nji ýylda Chad Hurley, Javid Karim, Steve Chen tarapyndan YouTube döredilýär. 2005-nji ýylda San Diego'daky haýwan bagyny Javid Karim'in 18 sekundluk videosu 23 aprel 2005-nji ýylda ilkinji safar YouTube'a ýüklenýär we dünýä bilen paýlaşylýar. 2006-njy ýylda bolsa YouTube'y Google 1 milliarddan hem ýokary puly satyn alýar. YouTube'da pul gazanmak üçin ilkinji bilen dostlar sizin çekýän videoňyzy monetizasiýa etmeli. Monetizasiýa näme zat? Monetizasiýa ýagny Google bilen YouTube bilen şertnama baglaşmak sizin videoňyzy gysgaçyk reklamalar goýmak üçin, oşo reklamalar üçin hem size pul tölenýär. Onun üçin bizi kanalymyzyň sany agda 4000 sagatlyk videomuz prosmotr almaly. Ýani 4000 sagatlyk seredilmeli. YouTube 1000 prosmotr üçin 50 cent $1-2 aralygyna pul töleýär. Amerikada hatda $5-7 aralygyna hem pul töleýär. YouTube'da dostlar pul gazanmak üçin çekýän videoňyz şahsy, ýagny siziň öz döredin, siziň öz çeken videoňyz bolmaly. Eger başgalarynyň videolaryny alyp skaçat edip onu gaýtadan YouTube'a ýükleseňiz, YouTube munyň üçin size hiç pul tölemez. Sizin kanalyňyzy yapar, ýöne size pul tölemez. Başka düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, sonra berip bilersiňiz, kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Milyon prosmotr üçin YouTube gidete $400-500 aralygyna size pul töleýär. Kanalymyza agda bolun, like bilen gollaň, kommentariýa ýazyň, düşünmedikleriniňe jogap berip, ähliňize sag bolun.